إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين Tahqiq özünde hak bilen batyly fark berilýän kıyamat güni şolaryň hemmeleriniň wäde günüdür. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون Ol günne hiç bir dost öz dostundan bir zatny gaýtaryp bilmez. Oşolara nusret we ýarylyk da berilmez. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم Meger ol adama ki Allah tebarek ve taala şoňa rahmet etdi, afw edip we magfiret edip. Tahqiq Allah tebarek ve taala tamamy işinde galip we nihayetde mehribandyr. إن شجرة الزقوم Tahqiq zakkum ağacının mewesini طعام الأثيم ulu günahkarlaryň taamydyr. كالمهل يغلي في البطون Eridigli mis ýanydyr, keşolaryň garynlarynda gaýnaýar. كغلي الحميم Suwun gaýnaşýany. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم Tutun bu zalimi we dowdakyň ortasyna süýräň. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم Ondan soň kellesinden gaýnan suwdan bolan azaby goýun. ذق إنك أنت العزيز الكريم Şoňa aýdylar, şu azapny dat diýip, tahqiq sen özi fikriňde hemmeden aziz we öz kowmunda muhteremdirsiň. إن هذا ما كنتم به تمترون Tahqiq şu azap dünýäde şek etýän azabyňdyr diýip aýdylar. إن المتقين في مقام أمين Tahqiq perhizkarlar kıyamatda emni amanda bolan jaýda bolarlar. في جنات وعيون Cennette bolarlar we akýan çeşmelerde bolarlar. يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين Şolar näzik ýüfekden dokulan lebaslar geýerler we galynrak ýüfekden dokulan lebaslarda bir-birlerine garap oturşarlar. كذلك وزوجناهم بحور عين İş şeýledir. Oşalara jüftläp berermiz hur gyzlaryny. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين Cennette her näw meweler talap edip isterler, amny amanda bolup. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم Cennette ölüm azasyny datmazlar. Meger şol dünýäde dadan ölümlerdir, başga ölmek ýokdur. Allah tebarek ve taala şolaryny dowdakyň azabyndan saklar. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم Muttaqiler üçin bu form berilen nigmatlar şolara cennet ata etmek we dowdakdan nejat bermek sen Perwerdigaryňdan bolan uly fazly keremdir. Şudur nihayetde uly nigmat we uly saadet. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون Pes biz Qur'any sen diline asan etdik. Şayet şolar düşünüp pendalsınlar diýip. فارتقب إنهم مرتقبون Pes eger kabul etmeseler sen muntazir bol. Tahqiq şolar